Eýretleýär Azatlyk Radiosu. Akşamyz haýyrly bolsun gaderli dinleýijiler. Şun 2017-nji ýylyň 7-nji noýambry hepdeniň sişenme güni. Habarlar gündeliği gepleşiginde başlaýarys. Programmamyzyň esasy bölegine geçmeden ozal günüň täzelikleri bilen tanyş boluň. Olar bilen sizi men Sehra Gulamna bir tanışdyrýaryn. Prezident Donald Trump Birleşen Ştatlaryň özüni we öz ýaranlaryny goramak üçin harby güýjüni dol depkinde ulanmaga taýýardygyny aýdyp, Demokratik Koreýa duýduruş berdi. Ýöne ol konfliktiň öňüni almak üçin öz ünsüni harby hereketlerden başga ähli gurallary ulanmaga gönükdirendigini hem sözüniň üstüne goşdy. Demokratik Koreýa tutuş dünýäniň hereketini talap edýän ähli mumy howpdyr diýip 7-nji noýabrda Seulda Trump Günorta Koreýanyň prezidenti Moon Jae-in bilen geçiren bilelikdäki metbuat konferensiýasynda aýtdy. Biz Demokratik Koreýanyň biziň gurun, döreden zatlarymyzyň ählisine wehim salmagyna ruhsat bermers diýip Trump belledi. Moon Demokratik Koreýa ýadro we ballistik raketa programmalaryndan ýüdegürse, onda özüniň we Trumpyň bu ýurda goşadyrnak içinde aýdyň geljek bilen üpçün etmäge taýýardygyny tasdiklady. Owasanyň Şamşat telekanalynyň resmileri Kabullaky hususy telemerkeze edilen hüjümüň tamamlanandygyny we gepleşikleriň gaýtadan dikeldilendigini aýtdylar. Agdalyan telekanal Owasanyň ýörite güýçleriniň komandirine salgylanyp, telemerkeziň içindäki ähli işgärleriň halas edilendigini ma'lum etdi. Wakada ejir çekenleriň sany barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Islam Döwleti topory öz web saýtyna çap eden maglumatynda hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Taliban topory hem özlerinin bu hüjüm bilen ilteşiginiň ýokdugy barada dessine beýanat ýaýratdy. Habarçylar Puştun dilinde gepleşikleri taýýarlayan Şamşat telekanalynyň esasy gireletinde bolan partlamanyň ideýany adyndan 3 hüjümçiniň telekanalyň içine girendigini aýtdylar. Telekanalyň gireletindäki partlamada howpsuzlyk garawulunyň ölendigi habar berildi. Telemerkeziň içinde o katyşklary eşitse bolýardy diýip polisiýa Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň owan gullugyna beren maglumatynda aýtdy. Geçen ýyl Taliban toporunyň amala aşyran bomba hüjüminde Owasanyň iň uly hususy telekanaly tolunyň 7 işgäri öldürilipdi. 7-nji noýabrda Gazagstanda 23 adam, şolsanda ýurdun öňkü ykdysadyýet ministri Kuandyk Bişimbaýew para we döwlet emlägini oğurlamak aýplamalary bilen ilteşikli suud edilýär. 37 ýaşyndaky Bişimbaýew şu ýylyň ýanwar aýynda Gazagstanyň korrupsiýa garşy gullugy tarapyndan tutsak edilipdi. 31-nji oktýabrda geçirilen deslapky suud diňlenşiginde ol özüniň günäsizdigini aýdypdy. Şol bir wagtda onuň bilen bir wagtda tutsak edilen adamlaryň bir näçesi özleriniň günälidigini boýun alypdylar. Soňky ýyllarda öňkü Gazak resmiýetleriniň bir näçesi paraxorlukda guman edilip suud edilmeleri bilen ýüzüýe boldy. Olaryň käbirleri uzak möhletleýin türme tutsaglygyna hökm edildi. Türme tutsaglygynaky Gırgyz opozisiýa lideri Omurbek Tekebaýewa garşy gozalan jenaýat işi bilen ilteşikli resminamalar Tekebaýewiň aklawçysynyň Bişkekdäki öýünden ogurlanyny diýip aklawçy aýdýar. Kanat Hasanowyň bu aýplamalary Tekebaýewiň Atamekan partiýasynyň beýleki bir lideriniň erkek dogany atylyp öldürilenden bir gün soňa gawat geldi. Hasanow 7-nji noýabrda ýerden saat 4 töwereg özü we maşgalasy öýüniň 2-nji gatynda ýatan mahaly öýüne kimdir biriniň girendigini aýtdy. Ol bu adamyň öýüniň 1-nji gatyndaky aşhanasynyň penjeresinden giren bolmagynyň mümkindigini belledi. Biz öýüň aşaky gatynda kimdir biriniň bardygyny eşdenmizde aşak ylgap düşdük. Ýöne olar eýem öýden giden eken diýip Hasanow aýtdy. Gırgyzstanyň içeri işler ministrliginiň metbuat wekili Mira Abdyldaýewa polisiýanyň bu wakany gözden geçirýändigini, ýöne munyň bilen baglanşykly heniz derňewleriň gozulmandygyny ma'lum etdi. Şu ýylyň awgust aýynda Tekebaýew para aýplamalарynda günäli tapylyp 8 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilipdi. Ol bu aýplamalary reddedýär we onuň tarapdarlary bu aýplamalaryň Tekebaýewiň ýurdun 15-nji oktýabrdaky prezidentlik saýlawlarynda dalaş etmeginiň öňüni almak maksady bilen toslanandygyny aýdýarlar. Russiýada aşa çepçi siýasaty milletçilik bilen garşdyrýan Rus opozisiýon toporunyň 6 agzasy ýurdun Sankt-Peterburg şäherinde ruhsatsız ýöriş geçiren üçin 8 günden 33 güne çenli möhlet bilen türme tutsaglygyna hökm edildi. Ýazyjy we siýasatçy Eduard Limonowyň ýolbaşçylygyna beýleki Russiýa toporunyň 7-nji noýabrda beren maglumatyna görä toporuň başgada 17 sany agzasyna pul jerimesi salyndy.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Eferde siz bilen men Sehra. Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň narhy gaýtadan ýokarlanyp 7 noýabrda aşağı batdy. Bir Amerikan dollarynyň satyn alyş narhy 8 manat 40 teňe, satyş narhy 8 manat 90 teňe baryp ýetdi. Dollar şu gün ertir ýerden gymmatlap başlady. Munyň günüň dowamynda ýene gymmatlajakdygyny aýdýarlar. Dip Azatlyk radiosynyň adynyň eferde agdalmadygyny soran yerli çeşmeleri aýdýarlar. Ýatlap geçsek Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň rekord derejä ýetmegi mundan 2 hepde çemesi odal bolupdy. Şonu Amerikan dollary kem-kemden gymmatlap, onuň bahasy 9 manatdan hem geçdi. Munyň netijesinde adyk we senaat haritlarynyň bahasy hem 2 hisse gymmatlady. Ýöne mundan 10 gün çemesi öň dollaryň bahasy gaýtadan aşaklap, şonu bir Amerikan dollary 7 manat 90 teňeden satyn alynan bolsa, onu 8 manat 20 teňeden satyp bolýardy. Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň ýokarlanmagy we sebäpleri barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri ne de media serişdeleri tarapyndan ilat köpçüligine maglumat ýa-da düşündürüş berilýär. Emma paýtagtyň gara bazarlarynda dollaryň sowdasyny edýän sowdagärleriň ençemesi munyň sebäplerini ilatyň arasynda Amerikan dollaryna bolan talabyň artmagy bilen düşündirýärler. Dollaryň gymmatlamagy ýa-da arzanlamagy durmuş şertleri bilen baglanyşykly. Türkmenistanyň täzil bayramçylygy bolýar. Bayramçylyk üçin sowgatlaryň ýa-da süýji kökü önümleriniň aglawasy daşary ýurtlardan getirilýär. Daşary ýurtlardan harit getirýän söwdegärler gije galaýmaýyn diýip öňünden dollar satyn alyp daşary ýurtlara gidip başladylar. Şeýlelikde dollara bolan talap artdy. Bu hem dollaryň bahasynyň ýene gymmatlamagyny getirdi. Dip adynyň eferde agdalmadygyny soran gara bazarda dollar sowdasyny edýän sowdagär Azatlygyň yerli çeşmesine gurrun berdi. Galy bersede Türkmenistanyň gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň gaýtadan ýokarlanmagy türkmen raýatlarynyň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne nowatdaky çäklendirmeleriň girdilen wagtyna gawat geldi. Şöpdäniň başynda Türkmenistanyň döwlet daşary ykdysady İş Bankynyň resmi web saytynda yerleşdirilen maglumatda mundan beýlek raýatlaryň daşary ýurtlarda bank kartlary bilen amala aşyryp bilýän gündelik amallarynyň möçöre 250 Amerikan dollary diýilip kesitlenendigi ma'lum edildi. Bu maglumata laýyklykda bir gije gündüziň dowamyna nagd amallar 100 dollardan 50 dollara, nagd däl amallar hem 500 dollardan 200 dollara çenli kemeldildi. Ýatlap geçdik mundan 2 hepde çemesi odaly ýurdun gara bazarlarynda dollaryň bahasynyň birden gymmatlamagy hem Türkmenistanlylaryň daşary ýurtlaryň bankomatlaryndan nagdlaşdyryp bilýän maliýe serişdeleriniň möçörüne çäklendirmeleriň girdilmeginiň ýa-da gawat gelipdi. Şonda daşary ýurtlara sapar edýän Türkmenistanlylaryň bir gije gündüziň dowamynda özleriniň halkara bank kartlaryndan nagdlaşdyryp bilýän pulunyň möçöre 250 Amerikan dollaryndan 100 dollara çäklendirilipdi. Ma'lum bolşaýaly 2016-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap Türkmenistanyň banklarynda dollaryň sowdasy resmi ýagdaýda togtadylyp, häzirki güne çenli ilata daşary ýurt valyutasy nagd görnüşinde satylman gelýär. Ýurtda dollaryň resmi kursy 3 manat 50 teňe möçöründe saklanyp galýan bolsa-da, onuň gara bazardaky bahasy barha ýokarlanýar. Şol bir wagtda daşary ýurtlarda sowda edýän we okuyan Türkmenistanlylaryň manady resmi kurs arkaly daşary ýurt valyutasyna çalyşmagynyň ýeketäk ýoly halkara bank kartlary bolup galýar. Türkmen häkimetleri hökümet maslahatlarynda şol sanda 1-nji noýabrda Türkmenistanyň ykdysadyetiniň puwdoklarynda şu ýylyň 10 aýynda alınıp barilen işleriň netijelerine bagyşlanyp geçirilen ýygnakda ýurdun durmuş ykdysadyetinde bolan ösüş depginleri barada tekrarlaýarlar. Emma dünýäde energiýa serişdeleriniň bahasynyň aşaklamagy netijesinde Türkmenistanyň öz garaşsyzlygyna eýe bolany bäri iň agyr ykdysady krizisi başdan geçirýändigi aýdylýan döwürde dollaryň gaýta-gaýta gymmatlamagy we onuň ilata ýetirýän täsirleri barada mesele gozamaýarlar. Öz sewitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat e-mail belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz.
Azatlyk sizin şahsiýetinizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Şu gün 7-nji noýabrda Oktyabr sosialistik rewolýusiýasy diýilen taryhy wakanyň bolup geçenine laýyk 100 ýyl boldy. Türkmenistan döwleti şol sosialistik rewolýusiýasy bolan döwrüne we onuň öň Paşa Russiýasynyň düzüminde bolan wagty bir rewolýusiýalara dahilli boldy hem öz jemgyýetini şol rewolýusiýanyň soňky netijeleri esasyna ýola goýmaly boldy. Başgaça aýdylanyna Türkmenistan döwleti sosialistik rewolýusiýa göz höni dahilli bolup durýar. Biz şol belli sene münasibetli ýazyjy hem syýynçy Amanmurat Bugaýew bilen gurrundaş bolduk. Amanmurat, başga sualymyz şeýle. Şol rewolýusiýanyň türkmen halkyna ýetiren täsiri nämelerden ibaret boldy? Umuman men öz şahsy nukdaý nazarym halkyň, milletin, döwletiň kemale gelmegine bir Oktyabr rewolýusiýasy juda oňa rol oýnady. Dünýä kartasyna Türkmenistan döwletiniň peýda bolmagy ýaly oňa diýişe dahilli bolan bolşewikler umuman bir Türkmenleriň başyndan enseme muşokkoda minlerdi. Meselem häzirem taryhyň ak tegmiller bolup galýan ýerler bar bir Balkan welaýatyna dähliwaby gyrgynçylygy ahalla Ýerwentdäk bolan gyrgynçylyk Lewabyň kerke trabyna Marynyň Tagtawazar penni çölüne bolan gyrgynçylyklar we muňdaşyndan hem şol Türkmenistanyň adamlar bolşewizm bilen lalaşman 3 tapyr gittiler. 17-nji ýylyň 33-nji ýyl aralygynda umuman arxiv materiallarynyň şaýatlyk etmegine görä, tasdik etmegine görä bolşewizmiň gelen ilkinji 15 ýylynyň dowamyny Türkmen topragyndan ortaça 350 000 adam ýurduň daşyna gidipdir. Bu zatlara elbetde aýtmak gerek. Amanmurat, näme üçin Oktyabr rewolýusiýasy Türkmenistanyna ýatlanmaýar? Taryhy beýik Oktyabr sosialistik rewolýusiýasy diýilen senäniň Türkmenistanyna ýatlanmaýanlygynyň büyük sebäbi bizde taryhyny umman ýatyp galdy. Şu wagt Türkmenistan Ilimler Akademiýasynyň Taryh instituty barym o ýerde ýüzläp adam taryh salim diýip aýlyk gully alyp işleýän şolaň näme diýen belli. Biz bundan 100 ýyl odal bolan rewolýusiýa baha berilmegine tamakyn ýöne bular edil düýnüň unmalyk geçen wakalary garaşdyrylan başga 15 ýylyndan ýa tarapyndan amal eden etdilikleri bir adamlaryň defesinden kara urdu bolup ýynen diktaturanyň eden etdilikleri hakynda da olar dümýalar şeýdibem taryhyň üstüne kum sürýändirin öýdýäli ýöne taryh hiç wagt gitmeýe ony näçe ýere öwrensen şonça öz wagtyny onsoňam taryh öwünmek üçin ýa-da bolmasa utanmak üçin öwrenilen ol düýün kuny sapa edinmek üçin jemgyýeti ertire nurana ýollara çykarmak üçin taryh tökman öwrenilmeli hemde ähli zadyň öz bahasy bolmaly derejesine aýdylmaly. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada adatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyzda ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetinizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosu. Habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk radiosunyň Türkiýedäki habarçysy Mendewlet Baýhan dowam etdirýän. İstanbulda tutulan gaçkak türkmen boskunlar deportasiýa edilýär. Türkmenistanda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda ýurdun serhedinden daşary ýurtlara beýkanun ýollardan çykyp, Owganistan bilen Iranyň üstünden Türkiýe barandan soň döwlet serhet düzgünini bozanlygy sebäpli saklanýan gaçkak boskun türkmen migrantlary barasynda türk mediasyna ýygyderli maglumatlar berilýär. Güzeran kynçylygy sebäpli öz ýurdundan beýkanun ýollardan çykyp, başga ýurtlaryň serhedini bozýanlar diňe bir Türkmenistanyň raýatlaryndan ibarat bolman. Şol ruwatyň özünde
Owganistan we Pakistanda ýaşaýan etnik türkmenleriň şeýle görnüşde gaçkyk bozgun bolmagy gönükýänligi öňe sürilýär. Türk media feriştelerine ýaýran habarlarda aýdylyşyna görä, Istanbulyň migrasiýa polisi 31-nji oktýabrda Owganistanly türkmenleriň aglawy köpçülikde ýaşaýan Zeytinburnu atly etrawynyň polisi bilen o ýerde bolýan daşary ýurtlaryň arasynda barlyk geçiripdir. Barlygyň netijesinde Türkiýanyň döwlet serhedini bekanun ýollan geçip Istanbuly gelen 2 sansy türkmenstanly, 139 sansy Owganistanly, biri Özbegistanly we ýene birem Pakistanly, jemi 143 sany gaçkak bozgun göz astyna alınıpdyr. Polis çeşmeleri göz astyna alynan gaçkak bozgunlaryň deportasiýa edilmegi üçin resmi işleriniň başlananlygyny ma'lum edýär. Azatlyk radiosynyň Istanbuldaky çeşmeleri bilen şol sanyna Zeytinburnu atly etramynda köpçülik bolup ýaşaýan Owganistanly türkmenleriň wekilleri Türk medeniýetyna ýaýran bu maglumatyň dogrudygyny we göz astyna alynan gaçkak bozgunlaryň arasynda türkmenstanlardan daşaryn Owganistanly we Pakistanly türkmen gaçkak bozgunlarynyň bardygyny tasdikleýär. Bu waka arasynda Istanbulda ýaşaýan we işleýän Owganistanly türkmenleriň wekili Kous bolsa. Hawa polis dünýä türkmenleriniň İstanbulda köpçülik bolup ýaşaýan Zeytinburnu etrafynda eşeýle kontrol geçirdi we deport edilecek göz astyna alynan türkmenleriň arasynda Türkmenistanlylar ýani Owganistanly we Pakistanly türkmenler bardygyny söýlediler, amma anyk bir san söylemediler. Kança kişi barmy ýok, o arada bir maglumat bermediler. Dip Azatlyk radiosuna maglumat berdi. Ýergelinde belläp geçsek, Türk köpçülikleriň habar beriş terişdeleri 1-nji noýabrda hem Elazığ welaýatynyň Karakoçan etrawynda Türkiýanyň Agry we Van welaýatlarynaky döwlet serhedini bekanun ýollan geçip Istanbul'a barýan Türkmenistanyň, Özbegistanyň, Owganistanyň, Pakistanyň we Burman raýatlaryndan emele gelen gaçkak bozgunlaryň saklananlygyny beýan edipdi. Şeýle-de olaryň arasynda aýallar bilen çağalaryň bardygy aýdylypdy. Ýöne yerli çeşmeler göz astyna alynan 48 sany gaçkak bozgunyň näçe sansynyň Türkmenistanlydygy, näçesiniň çağa ýa-da aýallygy, nerden gelip nire barýanyny arasynda bolsa, jikmejik maglumat bermekden saklandy. Elazığ welaýatynyň migrasiýa gullugy hem ele salynan gaçkak bozgunlaryň deportasiýa ediljegini bildirdi. Türk mediasyndaky owalky habarlarda bekanun ýollan Eýran Türkiýe serhedini geçip gaçkak ýagdaýda Bingöl şäherinden awtobus bilen Istanbul'a gitmäge synanşan 6 sansy Türkmenistanly jemi 62 daşary ýurtly gaçkak bozgunyň 27-nji ýylda saklananlygy beýan edilipdi. Türkiýanyň döwlet serhedini bekanun ýollan geçip Istanbul'a barýan gaçkak bozgun türkmenleriň Gara deňiziň üstü bilen Ýewropa ýurtlaryna gitmäge synanşyk edýän makaly saklanýanyň barasynda hem Türk mediasy habar beripdi. Türkiýanyň Milliýet gazetiniň ýazmagyna görä, sentýabr aýynyň ortasynda jandarm gullugy bilen deňiz howpsuzlygy işgärleri tarapyndan gurnulan bir operasiýada bir näçe uly gaýyk bilen Türkiýanyň günmatar Gara deňiz sewtinden Rumyniýa we Bolgariýa bekanun ýagdaýda gitmäge synanşan biri Türkmenistanly bolmak bilen 820 Siriýaly, 10 Irakly, 2 Owganistanly we 1 Rumyniýaly gaçkak bozgunlar ele salypdy. Sözü jemläp aýtsak, Türkmenistanyň döwlet kontroluny medeniýetinde yurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň fonunda bekanun ýollardan daşary ýurtlara bozgunlyk edýän şeýle gaçkak türkmenler barasynda hiç ýyly maglumat berilmeýär. Şol wagtyň özünde dürli ýurtlaryň serhedini bekanun ýollardan geçýän gaçkak türkmen bozgunlaryň soňky ykballary barasynda hem degişli türkmen ýa-da daşary ýurtlar resmiýlerden nähilidir bir kommentariýa almak Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Gadyrly dinleýijiler, Azatlyk radiosi türkmen raýatlarynyň haýyşlary esasynda olaryň prezidenti öz problemleri baradaky arzularyny eşdirip bilmeklerine mümkinçilik töretmek maksady bilen hormatly arkadagy atly ýürüýte rubrika başlaýar. Bu rubrikasyny siz öz kynçylyklaryňyzy beýan edip, olary efir arkaly eşitdirip, şeýle-de Azatlygyň web-saýtyna, sosial ulanlardaky sahypalaryna çap etdirip bilersiňiz. Siz öz hatlaryňyzy Azatlyga hat üstü bilen telefon arkaly biziň ýerli habarçylarymyzyň üstü bilen ýetirip bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy gepleşiklerini dowam etdirýär. Eferde söz bilen men Sultan Atçylyba. Türkmenistanda owa ýerlerinde mal saklamagyň kynlaşýanlygy sebäpli mallaryň azalandygy, etiň wagtynyň ýokarlanýandygy barada maglumatlar bar. Soňky ýyllarda kepeň wagtynyň ýokarlanmagy bilen jüýje towuk saklamagyň kynlaşandygyny,
Güngüderarlarynyň bir bölegi bolup durýan jüýje towuklaryny deger degmez bahasyna satyp, ýok etmeli bolýandyklaryny aýdyp Mary welaýatynyň Sakarçaý etrafynyň ýaşaýjy Hudaýber dağı şeýle diýär. Plança tonna galla öndürdik diýip oýuldan oýla mahabatly sallaryň artýandygyny seretmezden kepek gytçylygy artýar. Mary welaýatynyň etraflarynda sallyja ýerde döwlet bahasyndan kepek satylýar. Emma ol ardan hasaplanýan kepegiň nowatlarynyň dukanlara golaylaşar ýaly däl. 1 kilosu 60-70 teňeden hususy dukanlarda, hususy hojalyklarda satylýan kepegi satyn alyp mal saklamakdan olsa peýda ýok. Şol sebäpli jüýjedir towuklarymyzdan, goýundyr sığarlarymyzdan satyp soýup aýarmaga mejbur bolýarys. Bu bolsa hojalygyň güzaran ýagdaýyny juda kıylaşdyrýar diýip Hudaýberdi dowam edýär. Näme sebäpden döwletiň öndürýän kepegi hususy hojalyklara düşýär? Näme sebäpden onuň döwlet dukanlarynda nowasy satylmagyna gödäwçilik ýok? Bu ýerde korrupsiýa hereket edýär. Döwlet ýolbaşçysy korrupsiýaga garşy göreşýändigini aýdýar. Emma ýöneki kepek korrupsiýasyny ýok etmäge emeldarlaryň güýçi ýetmeýäni meňzeýär diýip ol beýleki sarun jymyhýaly mal iýimleriniň hem ardan mahatdan el ýeterli däldigini, agdalan ölümleriň ählisiniň hem döwlet bahasyndan däldi, iki qymmat bahatan satylýandygyny ünsüt çekýär. Ol özüniň tanyş bilişiniň üstü bilen Mary şäherindäki galla önümleri kärhanasyndan bir maşyn kepegi satyn alandygyny, emma onuň hem hususy dukanlarda satylýan bahatan ardan düşmändigini gurrun berýär. Ardarrak düşdi diýen bir maşyn kepegimiň ýarpy aramy daş bölekler bolup çykdy. Ýymy öýümde düşürüp giderlerinden soňra ony ýerleşdirmäge başladyk. Gölin içinden 3-5 kilogram ondan oňnurak böleklerden durýan daşdyr kerpiç bölekler çykyp urady. Tanışma jan edip ýagdaý aýtsam, ay onça bilen oňşaýmaly bolarsyň da, bolmanda sana badadan maşinlar kepek berjek adam tapaýmak ansatmy diýip göwüni bir ýaly jogap berdi diýip Hudaýberdi aýdýar. Malimleriniň gymmatlamagy bilen bazarlarda satylýan etleriň hem süýt gatyk önümleriniň hem bahalarynyň ýokarlanýandygyny görse bolýar. Aşgabat şäherine obalardan süýt gatyk yumurta getirip satýan oba ýaşaýjylar hem öz harytlarynyň bahasyny olaýdan olaýa gymmatladýarlar. Odal 1,5 litrlik baklaşgalarda getirilýän süýtler 3 manat bolan bolsa, ol häzir 4 manat, 4,5 manata durýar. Odal 50 teňe bolan bir san yumurtanyň wagty şu gün 70-80 teňeden satylýar. Obadan gelen satıcılar bunu iyim gıççılığı bilen düşündürýärler diýip ýaşaýjylar aýdýarlar. Oba ýerlerinde iyimlik arpa, ýorunja mekkejewen ýaly ekiller ekmäge hem kärendeçilere o diýen ruhsat berilmeýär. Ýokardan berilýän görkezme esasynda kärendeçilerdiňe paýta buğday ekmeli bolýarlar. Şu sebäpli hem mal iyimler gytalýar. Etin yumurtanyň bahasy ýokarlanýar diýip Mary welaýatynyň ýene bir ýaşaýjysy Hojamra dağa höwetdeşige goşulýar. Özümizde mal gytalyp Odal 15 manata durýan goýun sigaretleri häzir 20-23 manata çelle ýokarlandy. Bu bolsa aýlyk günlüksiz hojalyklaryň güzerarlaryna ýaramaz täsir edýär diýip olaýdýar. Aşgabatyň bazarlarynda döwlet tarapyndan etin bagasy emeli ýagdaýda saklanýan bolsa da, odal paýa gerip 1 kilosu 16-17 manatdan satyn alynýan etleriň hem häzir 20 manatdan ýokary bahalanýandygyny ýaşaýjylardan eşitmek bolýar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Men Şaýmerdan oğlum Radi Kabuldan. Awganistanda çağalaryň goragy boýunça alada edilýär. Şoňa garamazdan bu ýurtda çağalaryň hak hukugynyň aýagasty bolýandygyny insan hukuklaryny goraýjy guramalar ma'lum edýär. Awganistanda 3 milliona goly çağanyň bilim almakdan mahrum galýandygyny Awganistanyň Magarib ministerligi habar berýär. Ýurtda çağa zähmetinden peýdalanylýandygyny Awganistanyň sosial üçinçilik ministerligi bildirýär. Awgan türkmenleriniň arasynda da çağalar işledilýär. Türkmen çağalarynyň belli bölegi mektepde bilim almakdan mahrum galýar. 10 ýaşyndaky Ogulhan mektepde bilim alýar. Gün ortadan soňra ol özüniň paxta ýygýandygyny aýtdy. Paxta ýygýan, 2 sir.
Anropa'dan. Türkmen owlarynda mekdeplerin gapylary okuwçylar üçin açyk. Ýöne mekdepde okuw kitaplarynyň ýeterli däldigini türkmen okuwçylar aýdýar. Okuw kitaplaryny özleriniň bazardan pula satyn alýandygyny Hal Muhammed gurrunmerdi. Diwal jaý ýok. Kitap hemmesinden satyn aldyk 30'dan. Muhammed Muradyň aýdysyça bir sınıfta ýekeje okuw kitaby bar. 34 okuwçynyň mugallimyň gara tagtanyň ýüzüne ýazyp beren ýazgyndan göçürip alyp okuýanlyklaryny bildirip ol şeýlediydi. Kitap yok şol. Satın amalamız yok bunlar şipilen. Yazıp okuyup yört bir eksan kitap bile. Bir kitap var ondan taxtanızını yazıp veriyor bunlar deptere oturup alıyoruz. Mektep okuwçysy Şükürullah okuw kitaplarynyň bazarda satylýanyny özüniň eşidendigini dile getirdi. Emma onuň okuw kitaplaryny satyn almaga gurby çatmandyr. Bir zonu satylýar diýär. Eşdiýärsoň aljak bolýarsoň bilen. Bir kitap var onu ýazyp alyp gitmeli. Ýoksul maşgalalaryň okuwçylaryna okuw kitaplaryny satyn almak başartmaýandygyny okuwçy Jimahan belledi. Kitap bilerde ýok, garyban baýanba kynçyklar bolýar, garyban alyp bilen ýok, baý alyp ýöler, pemetne kitap ýeten ýok. Özleriniň keppede we çadyrda bilim almaga mejbur galýandygyny Abdurrahim aýdýar. Haýmadan birek ýarym bagsa ýok haýma. Keppede otoýuz. Awganystanyň aýallar boýunça ministrliginiň Jowzan vilayeti bölüminiň başlygy Hanym Nejibe Qurayşy türkmenleriň öz çağalaryny mekteplere ibermeýändigini öňe sürdi. Türkmenleriň arasynda gyzlaryň ýaş durmuşa çykarylýandygyny Hanym Qurayşy notady. Çağalarynyň gyzlaryny mektebe goýmasyň hakynda kiçi ýaşlarda ulara toý etdiýärler, galyn köp alýarlar. We hamda tokanda çağalaryna bular neşe berýär. Gördüm bir salançakda bir çağajyk ýatyda. Ertir barandan men onu kaçely bu çağa oýanmadım. Men soradym ýöne keselmi näme? Bular aýtyp bular neşe berýär. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş, biz programmamyzy dewam etdirýäris. Prezident Donald Trump Birleşen Ştatlaryň öýdüri we ýararlaryny goramak üçin harby güýçden doly peýdalanmaga taýýardygyny aýdyp Demirgazy Koreýa duýduruş berdi. Ol soňra hem ýöne özüniň konfliktiň öňüne almak üçin harby aksiýadan odal ähli el ýeterli gurallardan peýdalanmaga üns berýändigini sözüniň üstüne goşdy. Bütün dünýä howp salýan Demirgazy Koreýa bütün dünýäniň herekete geçmegini talep edýär diýip Trump 7-nji noýabrda Güney Koreýanyň prezidenti Moon Jae-in bilen birlikde Seulda geçiren metbuat ýygynagyny aýtdy. Trump biz Kur'an ähli zatlarymyza Demirgazy Koreýanyň howp salmagyna ýol berip bilmerdi. Ol şeýle hem Demirgazy Koreýany dogry işi etmäge çagyryp men käbir hereketleri görýärdim diýse-de bu öňe gidişikleriň görnüşi barada maglumat bermedi. Trump şeýle hem stolyň başyna gelip ulalaşga gelmegin Demirgazy Koreýa üçin peýdaladygyny aýtdy. Ol Birleşen Ştatlar özüniň ähli harby başaryklaryndan peýdalanmaly bolmasyn diýip biz Hudaýdan umyt edýäris dedi. Moon hem Demirgazy Koreýa ýadro we raketa programmasynyň elüden halatyna Trump bilen özüniň bu ýurdy ýagty geljek bilen öpçün etmäge taýýardygyny noktada. Trump bilen Moon ozal Güney Koreýanyň prezidentiniň resmi rezidensiýasyna gepleşip geçirdiler. Moon bu gepleşikde Trump'a onuň saparynyň Demirgazy Koreýanyň ýadro meselesiniň çözgüdüne ewrilişik nokaty bolmagyny umyt edýändigini aýtdy. Trump ondan ozal Amerikanyň Güney Koreýadaky Campbell bazasyna Birleşen Ştatlaryň we Güney Koreýanyň harbylarynyň öňüne eden çykyşyna eň soňunda ähli iş düzeler, sebäbi iş hemişe düzelýändir, düzelmelidir dedi. Trump 7-nji noýabrda Ýaponiýadan Güney Koreýa bardy. Ol Ýaponiýada Washingtonyň Pyongyang barada ähli opsiýalar stolyň üstüne diýen tutumyna Tokyo'nyň goldawyny gazandy. Trump 24 sagat Güney Koreýada bolsa da Demirgazy Koreýa bilen Güney Koreýanyň aralygyna agyr berkidilen harby del zona baryp görmekçi del. Hormatly dinleyijiler, şunuň bilen habarlar günnälik gepleşigimizi geçirip otarýar. Saatlar hareket etmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz.